Salam Ata Vatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Ata Vatan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden täze sanyna siziň ähliňizi hoş gördük. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 19-njy noýabryna sanyna Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Arap Emirliklerini resmi sapar bilen barýar. Aşgabat Türkmenistan Azerbaycan Türkiýe formatyna samity geçirmäge taýýar. Türkmen-Awstriýa birlikdäki topornyň mejlisi geçirilir. Ertir dünya çempionaty badalyga ýaly habarlar ýetirýäris. Gelingen bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Birleşen Arap Emirliklerini resmi sapar bilen barýar. Şu güni Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow sany ulgam arkaly Ministrler Kabinetiniň mejlisini geçirdi. Türkmenistanyň Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasary, Daşary işler ministri Raşid Meredow Türkmenistanyň prezidentiniň 21-nji 22-nji noýabrda Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyrjak resmi saparyny görülýän taýýarlyk barada hasabat berdi. Şunun bilen baglykda 1993-nji ýylyň oktýabrynda iki ýurduň arasynda diplomatiýa gatnaşyklary ýoly goýuldy. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleri hökümetleriň we daşary siýasat edaralarynyň uğru boýunça hemde awraly halkara guramalynyň çäklerini ýa-da gatnaşyklary ýoly goýuldy. İki taraplaryň sowda we ykdysady hyzmatdaşlyk okuny ösürlýär. Haryt dolanşygynyň möçberlerini artdyrmak üçin uly mümkinçilikleri bar. Şunda hyzmatdaşlyk boýunça bilelikdäki topary möhüm orun degişildir. Häzirki wagtda Abu Dhabi'niň ösüş gaznasy we Birleşen Arap Emirlikleriniň beýleki maliýe düzümleri bilen bilelikde maýa goýum taslamalaryny işläp taýýarlamak we durmuşa geçirmek boýunça netijeli işler alınıp barýar. Türkmenistanyň prezidentiniň Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyrjak resmi sapar boýunça birnäçe resmi namalary gol çekmek gözüňde tutulýar. Aşgabat Türkmenistan Azerbaycan Türkiýe formatyna samity geçirmäge taýýar. Düýün paýtagtymyzdaky Oguzkent mehmanhanasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow özü ýurdunyň parlament toporuny ýolaşlyk edip, sapar bilen Aşgabada gelen Türkiýanyň Beýik Millet Mejlisiniň başlygy Mustafa Şentow bilen duşşu geçirildi. Şol duşşukda halk maslahatynyň başlygy öz çykyşyna Türkmenistan Azerbaycan Türkiýe formatynaky üç taraplaryň gatnaşyklary barada belläp geçdi. Türkmenistan Azerbaycan Türkiýe formatynaky üç taraplaryň gatnaşyklary hem möhüm ähmiýete eýedir. Şunun bilen baglykda üç tarapyň arasyna Türkmenistanyň, Azerbayjanyň we Türkiýanyň döwlet başlyklarynyň samitini Türkmenistana geçirmek barada ulalyşyk gazanyldy we biz bu ýokary derejeli çäreni ýurdumyzda guramak üçin taýýardygymyzy ýene-de bir gezek eglan edýärdi, halk maslahatynyň başlygy aýtdy. Üç taraplaryň samity taýýarlyk işleriniň çäginde üç ýurduň daşary işler, ulug we energetika ministrleriniň duşşuklary aýratynykda gurulýar. Bu ýokary derejeli duşşuň dowamyny gol çekiljek resmi namalaryň üstünde hem degişli işler alınıp barýar diýip halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedow bu ugurdaky taýýarlyk çärelerini jemlemek maksady bilen üç ýurduň daşary işler ministrleriniň duşşugyny geçirmegi teklip etdi. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halk maslahatynyň başlygy işçiň ösürlýän iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň eler tutulýan ugurlardyň biri bolan sowda ykdysady ulgamdaky hyzmatdaşlygyň meselelerini degip geçip, häzirki wagtda çenli Türkiýanyň birnäçe işe bölük düzümleriniň ýurdumyzyň ykdysadytynyň durly pudoklaryny netijeli işleri ýerine ýetirenliklerini belledi. Sowdanyň möçberi hem ýyl saýyn artýar. Türkiýe Respublikasy Türkmenistanyň öňde barjy sowda hyzmatdaşlarynyň hatyryna durýar diýip hormatlar kadagymyz daşary sowda dolanşygynyň ösüş depgenne mysal hökümne getirdi. 2021-nji ýylyň netijelerine görä iki ýurdun arasyndaky sowda dolanşygy 2 milliard 573 milyon Amerikan dollaryny deň boldy. 2022-nji ýylyň 9 aýynyň jemleri boýunça bolsa sowdanyň möçberi 2 milliard 54 milyon Amerikan dollaryny barabar bolup, ösüş depgeni geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirilen 13,18 götürme etdi. Bu döwürde ýurdumyzyň daşary sowda hyzmatdaşlarynyň arasyny Türkiýe ikinji orna eledi. Sowda hyzmatdaşlygyny ösdürmek üçin mümkinçilikler bar we bu ugurdaky işler dowam etdirilýär. Türkmen-Awstriýa bilelikdäki toporunyň mejlisi geçirilir. Şu ýylyň 29-30 noýabrynda Aşgabat şäherinde Türkmen-Awstriýa bilelikdäki toporunyň nowatdaky 11-nji mejlisi we onuň çäklerini işeýürler maslahaty geçirilir. Bu barada Ministrler Kabinetiniň sany ulgam arkaly geçirilen mejlisinde hasabat berildi. Bu çärelere esasen
agacı, plastika we demir gaýtadan işleýän senagat pudoklary, owu bolsa hojulugy, azyk senagaty, saglyk goraşy beýleki pudoklary üçin ýokary tehnologiýa enjamlary öňürýän maşyn gurulşy kärhanalarynyň wekilleriniň gatnaşmagy göz öňüne tutulýan. Şeýle hem sany ulgan we elektron program öpçünçiligi, daşky gurulşy gurmak, medeniýet, alan bilim gurlaryna iş alyp barýan kompaniýalar gatnaşar. Forumuň meýdançylaryny türkmen iş öwürleriniň we Awstriýanyň kompaniýalarynyň wekilleriniň arasynda iki taraplyň duşuklaryň we gepleşikleriň bir näçesini geçirmek meýilleşdirilýär. Ertir dünýä çempionaty badal galýa. Ertir Katarda futbol boýunça dünýä çempionaty badal galýa. Bu dünýä çempionaty häzirki wagtda çenli geçirilen iň gymmat futbol çempionatlarynyň biri bolar. Katar bu çempionaty gurnamak hukugyna eýe bolan döwründen häzirki güneçeni geçen 12 ýylyň dowamynda $300 milliard sarp etdi. Ýakyn günnogordaky ilkinji dünýä çempionatyna 1 millionddan gowrak futbol jankoýarlarynyň gelmegini garaşylýar. Dünýä çempionaty üçin 7 sany stadionlaryň arasyndaky ara gatnaşyk üçin metro ulgamy, howa menzili, hastaxanalar, mehmanxanalar we sowda merkezleri guruldy. Mundan ozal 2018-nji ýylda geçirilen dünýä çempionatyny gurnan Russiýanyň çempionaty üçin $11,16 milliard sarp edendigi belenilýär. Taxminan $5,14 milliard girdejä garaşylýar. Kataryň bu çempionatdan $5,14 milliard girdejä garaşýandygy ma'lum edildi. Soňky gezek geçirilen dünýä çempionatyny teleýaýlymlardan 3,16 milliard adam tomaşa eden bolsa, bu çempionaty 5 milliard adamyň tomaşa etmegine garaşylýar. Ilkinji dowuşçugyň emini Daniel Arsato. Ertir dünýä çempionatynyň ilkinji dowuşçugy Katar bilen Ekwadoryň arasynda geçiriler. 60 000 orunlyk Al Bayt stadionynda geçiriljek dowuşçukly 46 ýaşyndaky Italiýaly emin Daniel Arsato emillik eder. Dowuşçuk Aşgabat wagty bilen 21:00-da başlanýar. Bu dowuşçuk 200-den gowrak ýurtda alınıp berler. Ine mehriban müştoklar, Ata Watan TV'de saylanan habarlar gepleşigimiziň şuguny kösanynda zeýtirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tomaşaçylarymyz, şeýle hem Galkynyş gaz käninde TV gazyň goşmaçy möçberler çykarlar. Türkmen agyr atletikaçylarynyň Türkiýedäki üstünligi. Dekabr aýynda halkara internet olimpiadalar geçiriler. 19-njy noýabr ýyldyzlar näme? Günnelik täleýname ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, ýene-de bir gezek ýatladýar. Eger-de biziň saýtymyza ýeňillikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onu Google Play Marketden Ata Watan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimiziň ineke sanlaryna görüşýänçek, hoş sag bolun.